Aşgabatda odol petiklenen Russiýanyň kanallarının ýaýlymy täzeden ýoly goýuldy. Mundan öň Türkmenistanda Russiýanyň telewiziýne we radio boýunça döwlet kampaniýasyna, ýagny VGTRK degisli ençime Soltanda Rossiýa 1 we Звезда kanallarının ilýe tertib bolandygy barada maglumat berildi. Hususan da Intelsat emeli himra arkaly Türkmenistana ýaýlym beren VGTRK kanallary petiklenipdi. Bu Kremlin Ukrainanyň gündogrunda alyp barýan urşunyň arasynda Moskwanyň propagandasyny öňe sürýän Rus kanallaryna giridilen sanksiýalaryň çäginde amal edilipdi. Azatlyň habarçylarynyň maglumatyna görä, Twitter'de Rus kanallarynyň ýaýlymy bölükle indikeldildi. Aşgabatda yerli we daşary ýurt telekanallary ýurdun ygtyýarlandyrylan aratnyş operatorlarynyň biri bolan Aşgabat şäher telefon ulgamy, ýagny aştu ýapyk görnüşli paýdarar jemgyýeti tarapyndan IPTV arkaly ýaýlyma berilýärdi. Geçen hepdäniň ortasynda Aşgabatda we ýurdun beýleki künjeklerinde IPTV we Kabel TV arkaly hudurlanan VGTRK kanallary Soltanda Rossiýa 1, Kultura, Rossiýa 24 we Russiýanyň Gorunlyk ministrligine degisli Звезда kanallary ilýe tertib bolupdy. Muňa bu kanallaryň daşary ýurt emeli himralarynda hususan da Intelsatda petiklenmegi sebäp boldy. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä kanallaryň petiklenmegine Türkmenistanyň hiç ýyly daxily ýok. Mundan bir näçe gün soň Russiýanyň Yamal we Express emeli himralarynyň signallary arkaly bu kanallar täzeden ýoly goýuldy. Kanallaryň ýaýlymy doly ýoly goýuldy. Diňe daşary ýurt emeli himralary arkaly ýaýlyma berilen kanallar petiklenipdi. Häkimetler ýurdun üstünden geçýän Ortaýadyň ençeme satelitine birigip emele gelen ýagdaýy çözmek boýunça gyssagly karar kabul etdiler. Häzir ýaýlym Ortaýadyň Yamal satelitler toplumundan alınýar, olar bir näçe sany. Türkmenistanyň territoriýasyny Express satelitler topary hem örtýär, bular arkaly IPTV we Kabel TV üçin ýaýlym alınýar. Diýip Azatlyň Aşgabatda habarçysy yerli hünärmenleriň biriniň sözlerini getirýär. Habarçymyz kanallaryň ýaýlymy dikeldilenden soňra olaryň efir wagtynyň 2 sagat ýyda tüýsendigini hem anyklaşdyrdy. Bu ağırlykda Azatlyň Twitter'de habarçylary ozal efirden aýrylan kanallaryň ýaýlymynyň bölüklerini dikeldilendigine aýdýarlar. Kanalların petiklenmegininden soň kanalların paketini satýanlar diňe RMTV bukçasyny hödürleýärler. Olar ila darasynda 85 graduslyk adlandyrylýan telekartadan has gymmada satylýar. 85 graduslygyň bukçasynyň ýyllyk tölegi 450-500 manat aralygynda bolup, ol arkaly 270 kanala tomaşa etse bolýardy. RMTV 550-600 manada durýar, emma ol ýerde has az kanal bar. Ol ýerde Rus kanallaryndan başga da türkmen, özbek we türk kanallary hem bar. RMTV paketiniň düzüminde ozal petiklenen Rus kanallarının bir näçesi hem goşuldy. Diýip Türkmenabadyň ýaşaýjylarynyň biri 30-njy maýda habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň habarçysy RMTV paketini Russiýanyň Ukraina garşy sebäpsiz başladyň urşunyň arasynda Kremlin propagandasyny öňe sürýän, Soltanda Ukrainlara garşy gazaplalygy özükdirýän Первый kanal, Rossiýa 1, NTV kanallarynyň hem bardygyny belledi. Sol bir wagtda Twitter'de Russiýanyň Gorunlyk ministrligine degisli Звезда kanalynyň we VGTRK degisli käbir beýleki kanallaryň ýaýlymy ýoly goýulmady. Bu kanallara basylanda kanalyň ýaýlymynyň besidilmegi telekarta bagly bolmaýan sebäplere görä daşary ýurt emeli himralarynda ähli Rus telekanallarının ýaýlymy berilmeginiň çäklendirilmegi sebäpli kesildi. Biz häzirki wagtda ätýaç ýaýlymy ýoly goýmagyň üstünde işleýäris, sondan soň ýaýlym doly dikeldiler diýen ozalky duýdurus çykýar. Türkmenistanda garaşsyz maglumat berip biläjek habar terişdeleri häkimetler tarapyndan bir gözükçülükde saklanýar we olaryň ýaýlymy çäklendirilýär. Mundan öň türkmen häkimetleri ýurtdaky garaşsyz maglumat akymyny çäklendirmek urundaky tagallalarynyň çäginde çanak antennalaryna garşy hem ýiti göre salyp barypdylar. Munyň netijesinde Aşgabatyň köp gatly we hususy jaýlarynyň uçoklarynda ýekijide çanak antennasy galmady. Emma Twitter'de esasan hem owa ýerlerinde häkimetleriň çanak antennalaryna garşy çäreleri gowşadandan soň raýatlar bu kuda saklan antennalaryny täzeden dikýärdiler. Bu ağırlykda Azatlyň Twitter'de habarçylary chetdäki şäherdir owalarda bu mejburi işleriň ýene gaýtadan güýçlendirilendигini belleýärler. Balkanyň şäherdir owalaryna şol sany Türkmenmaşyda we Balkanabatda çanak antennalary mejbur aýrdylýar. Yerli resmiýetlerdiň döwletiň tasdiklan kanallaryna tomoşa etmeldigini aýdýarlar. Raýatlar satelitler arkaly şol sany Azatlyk radiosyny hem dinleýärdiler. Diýip Balkanabatly ýaşaýjylaryň biri 30-njy maýda habarçymyza gurrun berdi. Serhetiz reportyorlar gurumatynyň metbuat azatlygy boýunça çap eden soňky hasabatynda Türkmenistan dünýäniň 180 ýurdunyň arasynda 177-nji orunda ýerleşdirildi.
Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň döwlet baş tutany öz geçirýän hökümet mejlislerinde hem ise islemek üçin ähli şertleriň döredilendigini öňe sürüp, medeniýet wekilleriniň ýurtda gazanylandygy aýdylýan ägirt üstünlikleri ýeterlik beýan edip bilmezliginde nägili bolup, ýygy-ýygydan medeniýet ýol başçylaryny, şol tanda medeniýete we habar teristlerini gözegçilik edýän orunbasarlaryny hem täzeläp durýar. Türkmenistan halkara çağılar günü we bütün dünya velosiped gününü bellemäge taýarlanýar. Türkmenistan 1-nji ýylyna çağılary gormagyň halkara günü, halkara çağılar günü we 3-nji ýylyna bütün dünya velosiped gününü dürli köpçülik şäherleri bilen bellemäge taýýarlyk görýär. Şeýle taýýarlyklaryň çägini Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy Hazaryň kenaryna Türkmenbaş şäherine we Awazada geçiriljek şäherlere Türkmenistanyň öňkü prezidenti, Halk Maslahatynyň başlygy we täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna garaşlýanyny habar berýär. Deňiz kenaryna döwlet derejesine geçiriljek şäherlere Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna garaşlýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli çeşmelere salgylanyp habar berýär. Hazar deňiziniň kenaryna geçiriljek köpçülik şäherlerine öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna garaşlýan mahaly Azatlyk radiosynyň habarçysy welaýatyň çägindäki jemaat gulluklarının işgärlerinin araççylyk işlerinin köpçülikliğinin çekilýänliklerini habar berýär. Deňiz ýakasyna geçiriljek şäherlere taýýarlyklar başlany diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Jemaat gulluklarının işgärleri Türkmenbaş şäherine we Awazada araççylyk işlerinin çekilýärler. Azatlygyň habarçysy welaýat boýunça 600 töwereg işçiniň Türkmenbaşdaky mehmanhanalary we Awazanyň golaýnaky konteyner çadyrlary ýerleşdirilendigini habar berýär. Galy berse-de işçiler ýatakçy we ýygy içki üçin öz hasaplaryna çykdy jetmeli bolýarlar. Türkmenbaşynyň demir ýol mendiliniň golaýnaky Hazar mehmanhanasyna edilmeli tölegleri etraplardan gelen kommunal işçileriň üstüne ýüklenýär. Olar öz hasaplaryna töleg edýärler diýip Balkanyň ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistan her ýyl bütün dünýä velosiped günü döwlet derejesine dawraly şäherler bilen belleýär. Galy berse-de Birleşen Milletler Uguramasynyň 3-nji iýuny Türkmenistanyň teklifi bilen 4 ýyl mundan odal bütün dünýä velosiped günü oglan etmegi Türkmen hökümetini we döwlet medeniýetini aýratyn buýtandyrýar. Adatça döwlet telewizionyasy bütün dünýä velosiped günü bilen bagly ýerli emeldarlaryň buýtanşy çykyşlaryny günüň dowamyny ýergiderli efire berýär. Döwlet hiçligine gazet jurnallar bu günüň Türkmenistanyň teklifi bilen bütün dünýä velosiped günü oglan edilmegini ýurdun halkara derejesine gazanan uly üstünligi hökmüne ilatyň dikkatyny ýetirmäge synanşyk edýär. Velosiped günü bilen bagly geçirilýän şäherlerde büdjet işgärleri we beýlekler köpçülikliğin tüýür sürmek şäherlerine mejbur gatnaşdyrylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy velosiped günü ýurdun Günwatar welaýatyna geçirilýän ýeri şäherlere büdjet işgärleriniň şol sany mekdepleriň we keselhanalaryň işgärleriniň tüýür satyn almak üçin goşmaça çykdy jetmäge mejbur bolanyklaryny habar berýär. Maglumata görä her mektep şäherler üçin 5 sany velosiped we 2 sany gül hemde baýdak göterip durýan adam uradypdyr. Ýöne jemaat gullugynyň işçilerinden tapawutlukda şäherlerde tüýür sürmeli edilen adamlar we gül we baýdak götermeli edilen adamlar Awazadaky Balkan mehmanhanasyna we beýleki mehmanhanalary ýerleşdiripdirler. Bu aralykda Gurbanuly Berdimuhammedowyň Sewitde etmegine garaşlýan saparyň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçylary Kenarýaka şäherde howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigini habar berýärler. 1-nji ýylyň çağılary gormagyň halkara günü Türkmenistanyň zähmet kanunçylygyna diňjalış günü berilmezden belenilýän bayramçylyk we hatyry günleriniň sanawyna tasdiklanylýar. Şeýle-de 5-nji ýylyň Türkmenistanyň daşky guruşawy gormagyň bütün dünýä günü hökmüne belenilip geçilýär. Halkara çağılar günü ilkinji edek 1925-nji ýylda Jenewada geçirilen çağı awdançylygy bütün dünýä konferensiýasyna oglan edildi. Moskwadaky aýallaryň halkara demokratik federasiýasy 1949-njy ýylyň 4-nji noýabryna 1-nji iýuny çağılar gormagyň halkara günü hökmüne esaslandyrdy. 1950-nji ýyldan bäri köp sanly kommunist we postkommunist ýurtlar 1-nji iýuny halkara çağılar günü hökmüne belleýär. 1959-njy ýylyň noýabryna Birleşen Milletler Uguramasynyň baş assambleýasy çağı hukuklarynyň jarnamasyny kabul etdi. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň oba hojalygy puwdugyna çağı zähmetinden peýdalanýanlygyny habar berdiler. Galy berse-de Türkmenistanyň çağılar döwlet guramaçylygyna geçirilýän köpçülik şäherlerine köplenç mejbur gatnaşdyrylýar. Türkmen häkimetleriniň ýaşyl döwlet belgili awto uluglara garşy alyp barýan kampaniýasy Lewap welaýatyna hem ýetdi.
Mundan öň Azatlygyň habarçylary polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň Aşgabatda we Balkanyň dolandyrys merkezi Balkanabatda ýaşyl döwlet belgili uloglary köpçüliklerini taklap, jerime durulgysyna äkidýändige barada habar beripdiler. Çeşmelerimiz sonda ýaşyl döwlet belgili uloglaryň şu wagtda çelini ýol polisiýasynyň aýratyn egilsiginden peýdalanyp gelendiklerini belläpdiler. Soňky günlerden bäri Lewapda ýol polisiýasy ýaşyl belgili uloglary saklap, olary içkin barlaýar. Egerde ulog döwlete däli hususy kärhana degişli bolsa, ol dessine polisiýanyň jerime durulgysyna alınıp gedilýär. Polisiýa sebäbini düşündirmeýär we bu hereketlerini delillendirip biljek hiç il dokument gödürlemeýär. Türkmenabadyň jerime durulgysyna eýýäm onlarça ulog eltildi. Diýip bu ýagdaýlar başdan geçiren yerli ýaşaýjylaryň biri 31-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Ol Lewapda döwlet idaralarinden daşary illa goly durly hususy firmalaryň hasabyndaky uloglaryň hem ýaşyl döwlet belgilerini ulanýandygyny, emma polisiýanyň häzir bu görnüşli diňe ýeňil uloglary nysany alýandygyny belledi. Polisiýa hususy guruluş kärhanalaryna degişli ýaşyl belgili ýöri töleşdirilen awtologlary, şol sanyny ýük uloglaryny, kranlary saklamaýar. Diýip hopsuzlyk aladylar sebäpli sagtyýetini aýan etmediligi soran söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Azatlyk häkimetleriň iri şäherlerdeäki ýaşyl döwlet belgili uloglary köçelerden ýygnamagynyň sebäpleri barada ne içeri işler ministerliginden ne de ministerler kabinetiniň ýanyndaky ulog we kommunikasiýalar agentliginden resmi jogap alyp bildi. Sol bir wagtda Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gurulyşan PYGG işgärleri bu çäherleriň sebäpleriniň özlerine hem dogly aýdyň däldigini nyktap, munyň bilen bagly öz tweetlerinde öňe sürülýän käbir çaklamalary gurrun berdiler. Lewapdaky bir näçe polisiýa işgäriniň aýtmagyna görä, Aşgabatda hususy kärhana degişli ýaşyl döwlet belgili uloglaryň biri uly köçe ýol hadisasyna uçurapdyr. Mundan soň hem bu görnüşli ýeňil uloglary köçelerden ýygnamak barada tawsyryk berilipdir. Atlandyrylmasylygyny soran polisiýa işgärleri şu wagtda çelini ýaşyl döwlet belgili uloglary has egilsikli çemelismeli bolandyklaryny, sebäbi olaryň arasynda häkimligi, dürli ministerlikler degişli uloglaryň hem bolandygyny, olary bolsa köçelerde saklamazlyk barada dilden görkezme berilendigini aýtdylar. Balkanabatdaky habarçymyz bilen söhbetdeş bolanlaryň beren maglumatyna görä, 7 ýyl töwereg mundan ozal Türkmenistanda hususy firmalary degişli ýeňil awto uloglary we ýük uloglary ýaşyl döwlet belgisiniň dakylmagyny kanun esasynda ruhsat berilipdir. Ýöne bu karar soňu bilen ýatyrylypdyr. Munyň netijesinde de indi firmalardaky telekeçilere degişli awto uloglaryň ählisiniň döwlet belgisiniň ak reňkde bolmagy talap edilip başlanypdyr. Bellesek bular diňe ýol polisiýasynda işleýän söhbetdeşlerimiziň öz aralaryndaky çaklamalary bolup, bular uloglar wagtyndaky soňky gadagynçylygyň aňyrsyndaky duran sebäpleri şöklendirmänmiler. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň döwlet idaralaryndan anyk resmi maglumaty almak adatça tas mümkin däl diýen ýaly. Soňky aýlarda ýurt boýunça ýol hereketiniň gözegçilik hasda güýçlendirildi. Ýurduň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksini ütgütmeler we goşmaçylar girdilip, ýol hereketini bozmakda aýplanýan adamlara salynýan jerimeler bir näçe iste artdyryldy. Türkmenistan hökümeti dilden görkezme esasynda ýurduň çäginde hereket edýän awto uloglaryň hatda reňkini hem kesitleýär.